Ähä. Bu gelýän Gurbanmy ýa meň gözüme görünýärmi? Gel, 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 gel. Çekinmesene, gelsene. We gel, arkaýyn gelsene sen, çekinme. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Haý, tüweleme, tüweleme. Bu gün-ä ýüz-gözüň gowja. Agyrynjy ýok gerek. Şeý diýen wagtyňam bolsun-a-how. Gijä galanyňa utanyp otyrmyň şu wagt. Utanma, çekinme, sen gijä galyp, gijä galyp bizi öwrenişdirdiň-ä. Sen biz indi bar-a, sen şu işe gelseň razy-a. Işe gelseň razy. Seň bahanaňdan halys ýagyr bolduk-a biz, Gurban. Şoň üçin aňyňy gowuja işlet-de bar-a, kelläňi işlet-de, maňa heniz bir aýtmadyk, getirmedik delilleňden üýtgeşik birini tapmasaň-a sen iş işleşip bilmez. Ine şu hepde iki gün Oguljan ýaranok diýip işden galdyň-a. Iki gün! Üçülenji günem ine goňşym toý edýär diýip galdyň. Dördülenji günem bar Oguljan açar alyp gidipdir öýde adam ýok diýip galdyň. Ine bäşilenji gün işe onda-da gijä galyp gelýäň-ä. Heý şu bolýamy şu? Sen şulary gaýtalama-da bir täze bir üýtgeşik bahana tapyp ber. Men seni arkaýyn işledeýin. Geçiber ondan işläber. Kyn gerek, kösenýäň gerek, ejizleýä. Onda muňa-da men kömek edäýin. Şeý diý. Başlyk diý. Men şu işe gelýärdim welin diý, şeýle bir gar ýagdy, şeýle bir gar ýagdy, şeýle bir gar ýagdy, yzyndanam bir şeýle bir buz ýagdy, gar, buz gatyşykly ýagyp, bütin ýöne dünýe, älem-jahan gapyşdy diý. Şu haýsy tarapa ýöreýänimi bilmän, Azaşyp başga ýere gidipdirin ýaý. Başlyk bu wagt gar ýagan wagty dälä muňa ynanmazlar il. Weý, o näme üçin ynanmaz. Bir aýda toý tutup üç gezek ogluny öýlendireniň toýuna gatnaşan adamyň sözüne ynanarlar-da, heý gar ýaganda ynanmazlarmy? Başla başlyk, siziň maňa ynanmazçylyk etişiňiz maňa gaty agyr degýär. Hakykat ir-u-giç ýüze çykar. Hökman ýüze çykar. Şu hakykaty ýüze çykarmak üçinem sen işe wagtyndajyk geläý. Geljekdim men, geljekdim. Şu gürrüňlere galmaýyn diýip, şu gün daň atmaka işe çykdym. Köçä çykamda-da hiç kim ýokdy-da. Ne maşyn bar, ne adam hereketi. Ynansaňyz, ýeke özüm gelýän-dä. Köçede menden başga adam ýok. Özümem şeýle bir arzuw etýän, häzir işe baraýyn. Olar gelýänçä men çaý guýup, çaý demläp garşylaýyn diýip. Şu ynansaňyz, işe ýetip gelýärkäm jaň etýärler-dä. Ýok, alsam, o welaýatda ýaşaýan gullukdaşym jaň etýär. Gurban jan, men barýandyr, garşyla diýip. Häzir işden gitsem-ä, başlygyň gepine galaryn. Eger barmasamam, garşylamasamam, gullukdaşym öýkelär diýdim. Onsoň pikirlenip, pikirlenip şeýle bir netijä geldim. Men gowusy gideýin. Başlyk myhmansöýer, meň ýagdaýyma düşüner diýdim. Demir ýol menziline bardym. Gullukdaşymy garşyladym, öýe eltdim, çaý-çöregini berdim. Onsoň işe gaýtdym-da. Ýör onda size gideli. Näme üçin? Gullukdaşyň garşylan bolsaň, öýe getiren bolsaň, çaý-çörek beren bolsaň, häzirem gowy nahar atararsyň-a. Iýer-içeris, oturarys. Ýok, ýok, gitdi ol, gitdi. Gullukdaşym gitdi, şähere aýlanjak diýdi. Haçan geljeginem aýtmady. Ol myhman adam, aýtmaz haçan geljegini. Sebäbi çekinýä-how ol, çekinýä. Şoň üçin myhman adam gelende bir öňüne özüň düşmeli ilki bilen. Sen özüň oň ýanyna häzir git-de, şu wagtam giç däl. Git-de şähere aýla. Şähere-de aýlama. Göni bärik alyp gelsene. Bärik alyp gel, oturaly, tanşaly, gürleşeli. Ýok, baş. Soňundan arkaýyn sen ony alyp git-de şähere aýla. Ýok, ýok, men iş wagty olar ýaly iş edibiljek däl. Iş wagty işlemeli bor-a. Ýok, gitjek däl. Gurban jan, o zatlaň hötdesinden özüm gelýän. O zatlary gaýgy etme, hemmesini özüm oňarýan. Sen bar git-de myhmanyňy getir, galan zady soň gürleşeris. Bar getir. Hökmanmy şo? Gaty hökman. Bir tanşaly, gürleşeli. Seň myhmanyň meň myhmanym boldy-a. Bar hany. Bişiň ýyndamlygy samanhana çenli diýýär. Göreli bakaly, myň ýyndamlygy nirä çenlikä? Ýer dilim gursun meň dilim gursun-da. Gullukdaşym geldi diýmek nirden kelläňe geldi? Öňküleň ýaly ýaramok diýdi goýber-dä. Seň gyzgynyň barlyjak barmy? Näme etsemkäm-eý? Gullukdaş tapmasam-a bolmaýar. Hökman diýmen şo ýere baraýmaly-la. Onda-da haýdyň tanamaýan birini eltmeli. Näme etsemkäm? Kimi eltsemkäm? Wiý, gannym bardy. Gannym maňa kömek eder. Ýok diýdimmi? Ýok-how, men başaramok. Men ýalan sözläp biljekgä. Başaramok. Men senden haýyşt etýän, Gandymjan, haýyşt etýän, düşünýäň dämi, haýyşt etýän. Düşünýän, aňyrsyna geçýän. Ýöne men ýok. Häzir ýok. Ýok, ýok, ýok. Ýok-da-how, ýok men. Näme, näme etýäň-ow? Seň barlygyň, ýoklugyňy biljek boldum-da. Bar ekeniň-ä. Bar men, ýok, men. Men seň üçin ýok. Seň üçin ýok men, ýok. Etjekgä başaramok. Etjek däl. Bolýa. Meň üçin ýok bolsaň, Oguljana-da özüň berersiň jogabyny, bolýa? Beräýerin Oguljana jogap. Berersiň. Meň-ä bärde günäm ýok, özüň jogabyny ber. Dursana, dursana. Bu kara Oguljan nirden geldi? Ha, biz Oguljanam biz gulluk edemizde ýanymda bardy, biz üç bolup gulluk etdik diýmeli, hä? Seň ýadyňa şumat oýun düşýär. Oýun düşýärmi seň ýadyňa şumat? Şu zatlaryň üsti açylyp, erteki gün maňa işde käýinç berläýse, hemmesine-de sen günäkärsiň. Eşidýäňmi, sen günäkär borsuň ol. Estagfurullah, muňa-da işden gijä galýan sen, käýinç alýan sen, ýalan sözleýän sen. Men näçe jogap bereýin-ow seň işiňe? Sen jogap berýäň-ow, sen jogap berýäň. Maňa işden käýinç Şu ýalan sözleýäň diýip berlenok, gullukdaşyň gelmedi diýip berler. Sen sebäp berilýär-de. Şoň üçin baraýmaly. Dur-ow, dursana, o nähili gullukdaşyň bolýarmyş-ow men-ow? Äý, men senden iki ýyl öň gulluk edip geldim-ä. O nähili gullukdaşyň bolýar? Bolanda näme? Näme başlyk gidip şo ýerde seň gulluk edeniňi barlar öýtýärmiň? Diýip goýber gulluk etdim diýip. Eý, ýalan sözlemäýin-dä meni. Soň şony düzetjek bolup ýene üç-dört sapar ýalan sözlemeli bolýan. Men başarmaýan-ow, başaramok. Kim saňa ýalan sözledi? Kim saňa ýalan sözledi? Sen gulluk edende ýanyňda dostuň barmydy? Gullukdaşlaň barmydy? Bar, Hudaýa şükür, bardy. Hany boldy. Sen häzir barýas iş ýere, başlygyň ýanyna barýarsyň, şo dostuň göz öňüne getirip gürrüň beriber. Oňam adyny tutma, meňňem adyny tutma. Gullukdaş diý-de gidiber. Göz öňüne getirip diýiber-dä. Bolanok-da. Indi nämesi bolanok? Bolanok. Jan dogan, bolanok, how, bolanok. Men göz öňüne getirsem bara. Gözüm bolar. Şirli bardy, Atda bardy, Meýlis bardy diýip bara, ýalan sözlemeli bor. Dur, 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 dur. Sen gözüňem ýumma. Sen şumat. Meni görýäň dämi? Hawa, görýän. Gorkma. Indi? Hä? Eý, bir bulamyjyrrak görýän. Wah, maňa-da şu bulamyjyrlyk gerek-dä. Häzir iş ýere barýas gandymja. Bolýarmy? Iş ýere barýas. Sen başyň ýanyna eltýän, sen äýnegiňi aýyrýaň. Şo bulamyjyrlykda sen o dostuňy göz öňüňe getirýän-de, aýdyberýäň gullukdaşlygyňy. Başga bärde hiç zat gerek däl. Gulluk Hiç etdik zat diýýär, ýok. gowy gulluk etdik diýdik, boldy. Seň üçin hiç zat däl-de, men ýalan sözlemeli bolýan-da. Gurban, alyp ýatdyň-eý, bolýa. Şu gezek bar-a, men saňa gullukdaşym deýin, adyňam tutmaýyn. Düşdüňmi? Hawa. Seň başlygyň adynam tutmaýyn. Gulluk edenlemem adyny tutmaýyn. Hawa, gulluk etdim. Men Gurbanyň ýanyna gezmäne geldim diýeýin. Ýöne iň, iň soňky sapar, ýöne iň soňky sapardyr, Gurban jan. Gaýdyp şuň ýaly zatlary meni sokma, ýalan sözlemäýin, bormy, Gurban? Boldy, boldy, Gandym, iň soňky sapar. Iň soňky sapar. Ynha, gullukdaş diýýänim şu-da başlyk. Hä, Başlyk, salamlaş. gullukdaş diýýäniň. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Nähili guragyn? Hudaýa şükür özüňiz gowumy? Armaňda. Bar boluň, bar. Sag-aman işläp ýörmüsiňiz? Işläp ýörüs. Oba aralar oňaçlykmy? Hudaýa şükür. Aý, bizem ine tüweleme işläp ýörüs-le. Wah, biz işleýäs-le. Ýöne ynha seň şu gullukdaşyň bar. Şu birneme ýaltalyk edýär. Käwagt işe gelenok. Ýok, başlyk. Käwagt bahana tapýar. Käwagt gorsanma, how, ine şu-da bolşy. Ýalta bolmaly abi. Tüweleme bileje iki ýyllap gulluk etdik. Hä. Gullukda gaty dogumly, etli ganly daýaw bolansoň bar-a, nyzamaň öňünde dyzdyrardylar muny. Häzir hemmesini aýdaýyn. Tüweleme. Aý, ylgamakmy, bökmekmi ol Turnitden özüňi çekmekde öňüne adam geçmez. Nyşana ok atmakda diýsene. Hä. Gön onlukdan. Wah. Gön onlukdan. Aý biz näme ilkibada baramyzda bu zatlary görmämizsoň kynrak boldy. Hä. Bul hem türgen bolansoň hemme zatdan ökdedi. Hä. Iki aý geçmäkä diýene seržant goýdular. Tüweleme. Tüweleme. Şonuň üçin ondan ýüregiň küýsäpjik, gerek gullukdaşyňy göreýin diýip gaýdyberdiň-ä? Bu arada artçyklygam görsem şu meň gulluk döwrümdäki bar-a, suratlarymy görüp otyrlar. Hä. Menem gördüm, beý, oglanlar diýdim. Bir hili ýadyma düşdi, onda şular bilen bir sag-amanlyk soraşaýyn, ýagdaýlaryny bilerin diýip geläýdim men. Hä, şeýdip geläýdiň-ä? Geläýdiň esger Annadurdyýew. Ýoldaş seržant. Hä? Haýtmyrat? Ho. Oho, salowmaleýkim. Waleýkim. Gowy taplan. Şükür.